Size özünü Murat diýip tanadan Asly Sakaret raýonundan bolan Çerjew şäheriniň участковоy Çarewich öz bilen tanışdyraly. Meni täze geldim oblara. Ýygymy ýagatdyň, ay. Bir ay boldy gelenme şoňa, bir ajyk boldy gelenme. Men başga bir iş ýapýar. Öwezowun bu derejede gaharly bolmagy ine şu adam bilen baglanşykly. Togtomurat Berkaýew presente pul berýärkä Öwezowny halkdan goraýar. Öwezow gaharlandyran sonra bolsa onuň Togtomurat bilen birlikde işläp işlemedigi we Togtomuratdan para alyp almadygy. Öwezow gerek wagt Togtomuraty halkdan goramak üçin dürli ýalanlara baş goşýar. Elinde material du men şoňa görjek, administrativde çäre görjek men şoňa. Mense görme diýsem görjek şoňa. Ben şoň üçin şondak metlan ýa-da meni täze geldim oblara. Ýygymy ýagatdyň, ay. Bir ay boldy gelenme şoňa, bir ajyk boldy gelenme. Men başga bir iş ýapýardym. Hakykatda Öwezowyň şol bir ýerde 3 ýyldan gowrak wagt bäri işleýändige anyklandy. Yalanlar işe yaramasa onda adamlar gorkuzyp, dürli töhmetler bilen olary 15 gün tutsawlykda saklaýar. Bu çekilýän zähmetleriň hemmesi wezipeli adamlaryň halkdan gaňryp alan pullaryny Togtomurat ýarlary alkaly täzeden halka presente berip bilmek üçin edilýär. Men taşeruda dilemem, telefon görüntüňizden nomer taşerutdan geldi. Murat men adam. Familiýam näme etmez? Men ona etmäkçim ýok. Men ýöne bir ay boldy gelenme. Öwezow her näçe bize öz dili bilen käwir zatlar bakanalap maglumat bermejek bolsa-da, biz Togtomurat hakynda käwir maglumatlar bereýär elde edipdik. Gelin sizi presende karz pul berýän Togtomurat Berkaýew bilen tanışdyraly. Türkmenistandaky müňlerçe öýünde presende pul berýänlerden diňe biri 1965-nji ýylda doglan Çerjew şäheriniň ýaşaýjysy bolan Togtomurat şu wagt 400'e ýakyn adama presende pul berendigi bize ma'lum boldy. Kapysynyň agzynda görünýän 5 awtolowy we bir traktory karz pul alanlar girebe goýup gidipdirler. Ondan başga da ýüzlerçe adamyň pasport ýa-da şoňa meňzeş gymmatly resmi namasy, telewizorlary ýa-da başga gymmatly zatlaryny girebe goýandyklary anyklandy. Taşyndan göräýmäge Türkmenistanda öýde oturup presende pul işletmek gadagan ýal bolsa-da, Togtomurat ýarlar arkaýynlyk bilen adamlara pul satmaga dowam edip bilýärler. Togtomuratyň bu başaryny onuň öz ukybydan däl, eýsem onu wezipeli adamlar ýörüýte saýlap, pullaryny perdanyň arkasynda durup presende işletýärler. Ýöne ol pullarym öz gezeginde halkdan talanyp alynan korrupsiýon pullardy, mesemälim ortada. Ine şu sebäplerden Togtomurat we şoňa meňzeşler öýlerinde oturan ýerlerinden adamlara girew garşylygynda presende pul berip, wezipeli adamlaryň hasta baýamaklary üçin zähmet çekýärler. Wezipeli adamlaryň pullaryny işletýän Togtomurat ýaly adamlaryň goragy hem ýene şol wezipeli adamlar tarapyndan üpçün edilýär. Sud, prokuror we iň berkisi Öwezow ýaly участковый hem Togtomuratyň tarapyny tutup halkyň talanmagyna göz ýumýarlar. Sebäbi ol presende beriljek pullar aslynda wezipeli adamlaryň halky gorkuzyp talap alan artykmaç pullary.